Salam qadrly vatandaşlar, salam mehribany illeşler. Bugün men size Gözeljan Şaguliba bağışlan bir goşky mokap bermekçi. Elbette Gözel Şagulibany hemmeňiz tanaýansyňyz. Ol öz wagtyny Saparmurat Türkmenbaşy wagtyny Türkmenistanyň gahrymany adyna mally, başga da bir topar baýraklar ally, atlar ally. Gepin ýetgäsi köşke hyzmat edýän şahyr. Beýleki köşk bagşylary ýaly Gözel Şaguliba da köşk şahyry. Emma welaýatlary, etraplary, owlary sapar bilen baranna, ýagny medeniýet şäherlerini geçirmäge baranna gelin gyzlary, şo ýerde hyzmat edýän gelin gyzlary süýt gatyk getirdiýän ekeni, elbette süýt gatygy suwa düşýän eken, ýuwunýan ekeni, şolar ýaly bir gylyklary bar ekeni. Bu zatlary men şol Gözel Şaguliba hyzmat eden gelin gyzlaryň öz agdyndan eşitdim. Şonum kagyd ýüzüni, ýani setirlere geçirdim. Onu näme? Gözel Şagulibam şu awgustyň 11-ine 86 ýaşy dolýar. Meninem sowgat bolsun, ýaşyň uzyn bolsun integem, bizem saňa bagyşlap goşgylar ýazyp duraly. Ona diňlen lezzet alyň. Ady Gözeljan Şaguliba. Assa ýörep feýkin basyp gelişini, sary zülpün her ýanatyp durşuny, agdyna bir diş ýok, bakyň gülşüni, peri päk gözler gaşyn tyrmaga. Okutmak isleseň şahyra şygyr, sakla ber gapyňda gölüli sygyr. Ýazmaly bir kissa degse-de agyr, şahyra gerek bor okap görmäge. Etraba çekdirýär öňünden jary, beriň sygyrlary garyp gün jary. Goşga degimiz helakläniň janlary, gözel gelýär süýtli wanna girmäge. Ne geçen ne sygyry gün bar baraňda, obalary sapar bilen gireňde. Gysyram süýt berýär seni görenne, garry gyýda süýtli gaýmak sürmäge. Davaran Gözeljan dağlar aşmaga, başlar owan gelin gyýdy üýşmäge. Ýur artar başyňdan tä aşağı, ertesi ger sygyr halyny sormaga. Süýt gatyk neýlesin derde ýolguny, 80 ýyl is galyp gülü solguny. Mele saçlaryny boýap gülgüne, gerekmi mundan soň akyl bermäge. Garramak aýypmy, aýypmy ölmek, garry gyýdyň pikri müdümi galmak. Şerapdan soň diýip aýyp däl söýmek, gözdiker ýaş ýigdi agdyrmaga. Uýalmadyň gelini el sermäge, sensiz ölerin diýip sözü bermäge. Ökdeläpsiň ýüzden perde syýrmaga, millete goýmadyň deşik girmäge.